Türkmenistanda koronavirus pandemiyası bilen bagly görülýän çäreleriň çäginde Mary şäheriniň aeroportundan resmiler ilatdan pul almaň täze usulyny oýlap tapdylar diýip Adatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan habar berýär. Şu günler Mary şäheriniň aeroportunda uju paltaly taýaga aksalin madyny çalyp, onu ýolagçylaryň burnuna sokup çykarýarlar. Olar munyň virusa garşy öňüni alyş çäreleriň biridigini aýdýarlar. Munyň üçin ýolagçylaryň her birinden 50 manat alýarlar diýip habarçy 29 oktýabrda Mardan Aşgabat şäherine uçan ýolagçylara salgylanyp 5 noýabrda gurrun berdi. Ýolagçylaryň biri anonimlik şertinde habarçymyda beren maglumatynda çağlar üçin ýeňillikli bahanyň göz tutulmandygyny, olardan dolu tölegiň alınýandygyny hem aýtdy. 4 agzaly bir maşgala, 2 uly 2 çağı 200 manat töledi. Çağlar üçin ardan dyş ýok. Ýogsa aksalin madynyň we uju paltaly çöpüň bir gutusyny satyn alanyňda da şonça bahalanmaýar. Durşuna talaňçylyk diýip ýolagçy mundan öň aeroportda beýle barlyklaryň geçirilmändigini hem belledi. Onuň sözlerine görä ýolagçylar uçara goý berilmedi öýdüp muňa garşylyk görkezmändirler. Gaharlanmak hem peýdasyz sebäbi uçara goý bermän bilýärler diýip ýolagçy sözüni jemledi. Adatlyk radiosu bu aýdylanlar barada Mary şäheriniň aeroportundan goşmaça maglumat alyp bilmedi. Bu çäre barada welaýatyň saglyk bölümi bilen hem habarlaşyp bolmady. Türkmenistanda koronavirusyň bardygyny ikrar etmeýän häkimiýetler onuň ýaýramanyň öňüni almak üçin karantin çärelerini girizýändiklerini, ilatyň arasynda düşündiriş işleriniň geçirilýändigini we idara kärhanalarda zerur çäreleriň görülýändigini habar berýärler. Bu çäreleriň çäginde ýurdun idara kärhanalary, şol sanda mektepler hlorly suw bilen ýuwulýar. Okuwçylardan dezinfeksiýa terişdelerini ulanmak, aksalin madyny we beýleki derman terişdelerini satyn almak talap edilýär. Şeýle-de uçarlardan dezinfeksiýa terişdeleri sepilýär. Ýöne bu çäreleri köplenç raýatlaryň hatabyna amala aşyrylýar. Adatlyň habarçylary ýurtda dezinfeksiýa terişdelerini, temperaturany ölçemek üçin termometrleri satyn almagy ilatdan pul toplanýandygy barada ençemegede habar berdiler. Bu aralykda garaşsyz neşir ýokunç keseliň ýurda getirilmegine garşy göreşýän lukmanlary prezident tarapyndan wada berilen goşmaça tölegleriň berilmeýändigi barada habar berýär. Libap elaýatyna hassahanalaryň lukmanlaryna we şepaat uýalaryna ne sentýabr ne de oktýabr aýynda hiç ýyly goşmaça töleg tölenmedi. Ýogsa bu sebit koronavirusa garşy göreşde esasy ýükü öz üstüne aldy diýip Türkmenistanyň Kronikasy neşiri öz ýurdu içindäki habarçylaryna salgylanyp 4 noýabrda habar berdi. Ýatlatsak 25 sentýabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýürüýte karara gol çekdi. Kararda dünýäde ýaýran 7 ýokunç keseliň ýurda getirilmeginiň we ýaýramanyň öňüni almagyň çäginde işleýän saglyk işgärlerine aýlyk haklarynyň 15 göterimi möçberinde goşmaça hak tölenmeligi aýdylypdy. Neşir welaýatyň hassahanalaryna işleýän lukmanlaryň we şepaat uýalarynyň salgytdan soňky zähmet haklary barada hem maglumat berdi. Häzirki wagtda lukmanyň salgytdan soňky orta çaýlygy 1400 manada, şepaat uýalarynyňky 1040 manada, uly şepaat uýalarynyňky 1100 manada we reanimasiýa bölümleriniň lukmanlarynyňky 1500 manada barabar diýilip habarda aýdylýar.